asa işlerini menem görsem maňa köp zat gerek gäl gözlerimi çözsem nire gidýänimden görüp bolanok ýoksam nire gitseňem baran ýerimde goýjak tapylar agramy egnine aljak bolan tapylar baryňy elinden edenini edip meňzedip onu edebe meneme girýänçem kepene ýaşamakdan çekinmen senden asa günasa kynçylyk hetden asa bolongda näme sen öýüňe aşyk diwarlar uly geçip bolanok ýöne aşyp sen sonunda ýagşy ýaly gülüp ýaşa dolu ýaşa kyn kellemi galdyrmak asmana serep diýäne mene kulagam asman daýawyň pikiri gowşagy ulany bassam bu döwürde çala pulu tapan pişige marsan ýa menki dogry dämi menem şeýle bolardym ýoksa näme kagyz ütgedýän bolsa seni onu gowsam näde olam molýa ýöne biderek zady sogsam näde kelläňe salynan awsar näde her tarapy ýakyp dursa gorsa taqydyn galmady bolsa sen şonda gorsan her baran gapyň eýesi seni gowsa näçe wagt çydap dursaňam gowşak bizi gömüp goýsalarym täzeden çykaryp bolup ýowşan howadan gömenlere göý berip awşak Allah galdyryp bilmejegiňi ýüklemek arkaňa bir azajyk oňşun jennetde de nesip bolsa goňşy köp gürleme bulut bolmasa gök gürleme salam bolsun menen öňkülere adama öýküne mowunta kowa baqa öýkünümde mädäj etmäň bolsun özgelere artyk maşlygym öz kimimde dil durup bilenok göz görteli göz görenni dözgelimde diri bolsam ýüreklerim öz görenni menen taşlaryň hukman biderek sözlüme gözlegenni